Oý, Jançka, na swidaniýe ty ka mne prideş? Oljan nirden gelýär? Bir ýerden-ä gelýär öýdýän. Ewa. Agam men gowy görýän gyzyma lak atýarlar ara bular. Dur, dur, kusok bolma. Goýbersene şony, saça ýok, öteýin diýse, gaşyny töýün, ymykly ýylmaýyn-da şony goýber bäri. Agamjan duraýda ara men şo gyzy gowy görýän, öýlenjek bolýan. Öýlenme onda. Aý nädip öýleneýin-ow Jahan agam ýekeje öli telefonym bar jüwler boş wagtyndan öň saç gitdi hiç zadym ýok. Dötdem. Öňki döwrüň bar oglanlarla ýetmişinji ýyllar zatlarlaý. Söýgi pöýgi ýok eken o döwürlaý. Bir gyzy gowy görýä, adýal alýa, waratasyny kakýa, çykýa adýala dolap alyp gaçýa. Öýüne nika gyýýa, ondan soň toý söýgi hemme zat soň başlaýa. Ederli a walla. Nädip etmeli? Ýör özüm öwredýän. Ýör agam. Jan Julian kakasy-maý? Agam men siziň gyzyňyzy gowy görenim üçin alyp gaçjak boldum. Ýalňyş düşünme. Gel bäri, meýit. Jan Juliaň özi men. Aýdyp alyp gaçmaly-la. Makiýaž ederdim-dä. Ýör, gülme. Daway gitdik. Ey, dötdem. Toşlaşamokmyň aýagylla. Gyzyň söýýänini nädip bilmeli? Şu gyzam meni gaty gowy görýär. E, diňle döwran. E, bir gyzyň meni gowy görýänini biljek bolup näme etmeli? Ýok, aňsat ana, gyz seni gowy görse, gün sorag berip urýar saňa. Diň yzygider sorag berýär o. Onnoň? Onnoň ýa seň bilen salamlaşanda elleşip salamlaşasy gelýär. Onnoň? Onnoň çalaja ýaramasaň bular seni alada edip, panika tuzduryp, näme bu, şeýle bir alada edýärler. Jan, kän garaşdyňmy? Ha, geldiňmi aýaňkyna? Hawa. Ha, Jan Juliýa, söýgülim tanyş boldy. Bulam Döwran. Salam, Dostum. men Jan Juliýa. Ne? Ýör adyk, ýör, ýör. Ýöremi? Ne, Dursana orada, sen ýör. Onnoň. Ne Döwran, siz näçinji? Menmi? Neme, uly ho, ululaý nätdiň-aý, ho, indi öýlenmeli, otyrda, ho, görgün, näme de. Hmm, Bir ýerde işleýäňmi? Hawa, men zat işleýän-de özüm. Neme de işleýär, bu, ýük daşaýar, uly kamazlar sürýär, uly kamazlar. Öň kän ýanyna göremokdym. Sebäbi ol dama ýolly ol, şoň üçin kämahal gelýär ol. Goý. Ne boldy, üskürýän ýaraňokmy? Gyzgynyňam. Ýok, ýok. Duraýsana, öläýdiň-le ýok, üskürip. Ýok, jaň etme jaň. Nirä barýaň jan ýaljak dostuňy taşlap seret ýaraman nura. Eý şu dost saňa gerek ýaly menden beter ha. Men bir molla tapyp gelen iki ölmäkä nika gyýdyryp galyp. Selamaleýkum eziz ildeşler bu günki tiktok habarlarymyzda Toma Pere Potrus Awazada. Awaza gelinir men Awazada ýaz şo kim Awazada bolsa men Awazada Awazada adym Awazadadyr niýet şo narma. Ynandyk Yslamjan arkaýyn bol. Toma Pere Poteriň çyraçy şypbygyny göreýliň. Mugallym ženski şypbyk ýöne bir hili erkek bolansoň gawy gördüm. Dogry aýtýa gyz bolsaň gowy görmerdiň gerek Jeren Orazowa senden näme habar. Iki sany antibiotikden soň ýene götüm gijäp başlady kümem. Ýoma ýok, gorkutma bizi. Oň üçin gorkmaň bir küne geçýä. Hä, şeý diýsene. Ezizim, biziň toý edenimize üç ýyl bolýar şu ýyl. Hawa, nesip Men ýöne bolsa. senden hiç soramandyryn-da. Nämäni? Iň gowy görýän adyň näme gyz atlardan? Gyz atdan iň gowy görýänimmi? Oguljahan. Ýok, meň adym däl, başga. Seň adyň Oguljahanmy näme? Oglanlar men baýasam bara heriňize bir sanat alyp berjek. Men baýasam baryňyzy balyga ugratjak dynç alyp geliňsene. E menä baýasam heriňize bir elitki alyp berjek nesip bolsa. Men baýasam bara baryňyza bir select top alyp berjek. Oglanlar men baýasam bara Kimaý siz? Gidäýiňdä. Ýo baýaňyz. Muňa seret. Ýöne kompýuterde otyrsyň. Meň altynjy klasda trudowoý knižkam bardy. Be. Işläp otyryn-a. Bolanda näme işläp otyrsyň? Heh, ýöne ýatyrsyň. Kaka daňdana çenli işläp şumat ýatyşym. Meň altynjy klasda trudowoý knižkam bardy. Be, indikiler nälegaý? Be. Ýöne iýip-içip otyrsyň. Bilýän zadyňam iýip-içmek. Meň altynjy klaskam trudowoý knižkam bardy. Indikiler nälet boldy? Owa, owa, owa. E, Rahman. O okeanyň orta arasynda iň çuň ýerinde ýaşaýan balygyň dinozawr döwründäki ady näme? Aý, bilemok-aý, pap. Beh, şonam bilemok-aý. Indiki ýaşlar näle? Kaka özüňem bileňok ony. Zato mende altynjy klasda trudowoý knižkam bardy. Wyhodnoý gün duýdansyz pahan. Otyrsyňmy? Dawaý tur, öý ýykýas, täzeden gurýas. Bir dostuna aýdypdyr, Dos, kellämem agyrýar, endam-janym agyrýar, bir zada bolýar maňa diýipdir-de, welin, indi dostum bir derman çaýýar, dos, ýör, dogtora görünäýeli diýer öýdendir-de, bolman ölme bir zat sebäp bolmaly diýen diýýär. Kiçilikde bir aýdymy her dürli edip aýdan wagtymyz. Başda bir aýdym aýdýan soň ikinji aýdym aýdýan. Bir ýaşyl bir sary bir ak Älem goşar ýaşlygymyň ýoly sen. Ya bura ýürek gysýar ýaman öp. Näme içsemele? Ýörho bize gideli. Oturarys, çörek iýeris bilýäňmi? Ýok goý genjemem bardyr bir hili bolar-da ýok. Myşaýyp durmaýyn-da. Bir hilek gören. Mama ýok, garaş bir minut. Alo. Öýdemi? Dagy nirde bolaýyn, damaşyna jaň etýäň. Naharlamy men ha, Ezizem bar ýa öýe barýan dursa. Şu Eziz bilenem ýüzüňe düşdüňde çekirtge ýaly bolup, äý ýaly iýe özüm. Öňki gezek tüwelek çogduryp gidende azy görýäňmi? Ajygda bize geläýýä şolam. Ýürege düşdi ýöne. Düşün. Düşündim diýýän-ow. Gygyrma-ow maňa. E, öýler ýygnanmandyr diýýä-de. Bolmasa seketlere gidäýerler. Ýo, brat, düşündim bolýa welin, men sizi haçan tualete girdim-a? Kaka, çaý içsekmi kofe? Isläňe dä gyzym. E, şeýtmäýiň-ow, şeýtmäýiň-ow. Ýyl-ýyl gidip barýaňyz-ow diňe-le. He molla gohuň näme-ow ala goh etdiň-le elen bäri-ow. Saňa seret, maňa seret. Siziň derdiňizden ýaňa men ötmän galdym-ow. Borlaý boýdaş, eýretme aýda. Nähili aýdamaý beýtmäň-dä-ow. Bolal çümmük. Palibomu seňem şun ýaly dostuň bolaýmaly. O Alişka. Salawat. Salawatym gom brat. Ýagşy, oňmy özüň? Nä bez nastroýeniýa o? Brat öň gelip ştap bara 5 manat giden zat alýadym. Aha. Indi hemme ýere kamera goýupdyrlar aro. Indi? Indi diňe şu suw düşýär brat. Bolýa-how, beýt ýör özüm naharlaýyn-ow. Ol atlara da nastroýeniýaň açyp bar. Gowumaý özüň? Janyň sagmy? Salam. Salam. Şuň udarnygyny çaltrak çalşyp beräýiň. Bolýa, bolýa. Men geljek häzir. Jaň gelýä. Alaýynmy ýürek dur. Meň pikirimçe al. Alo, jan. Ol ýok şu wagt. Boldumy? Hawa, ýöne size jaň geldi, ýürek durdy. Aldyňyzmy? Hawa, siz ýok diýdik. Näme üçin aldyňyz? Öçürip goýberäýmeli ekeniňiz-dä. Men indi öýe nädip gireýin? Ana, ýene jaň etýär. Alo? Ana gördüňmi? Men indi näme edeýin? Mende seň üçin çykalga bar. Dyson. Dyson al. Dyson. Dyson? O näme? Nähili Dyson? Siziň öýüňize girmegiňiz üçin zalatoý bilet. Ýüz sekunt, ýüz. Ýüz? Hawa. Kyrk sekunt. Ýo, ýo, göni başlanda goýberdim. Goýberme! Bol bolam bol. Ne? Ne? 20 sekund. Держи, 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 держи. Держи, держи, держи. 70. Bir, iki, üç. 15 sekund galdy. Sakla, sakla. 10 sekund. Sakla, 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 sakla. Sag bol. Üç. Sag bolam. Raz, dwa, tri. Чуть-чуть 15.